Şahsyýetler ki jennete girýärler, ferişteleriň üsti bilen sylag ediljekler. Wagty ki Sırat köprüden geçdiler, indi aňyrsy jennet, ho jennete garşy barýarlar. Nahşurul muttakin iler rahmani wafda. At ulagly bolup bile şeýle geçip barýarlar. Sırat köprüniň üstünden aňyrykda jennete garşy at ulagly geçip barýarlar. Perişdeler öňünden çykmakdan we kale lehum hazanatuha selamun aleýkum selamun aleýkum diýip bir topar perişde jennete girip uranlarynda şonda aňyrdan perişdeler çykjakdyr. Selamun aleýkum selamun aleýkum. Tamamy jennetiler Şo jennetiň sekiz gapynyň agzyna üýşüpdir diýdi. Sekiz gapynyň agzyna üýşüpdir. Jennetiň gapysy bagly diýdi. Girenden sonra perişdeler bärik çykyp gaýtýarlar. Hoş geldiň diýip. Tamamy sekiz gapy bagly. Adam atadan ta ahyryn noktaýy kyýamat. Her kim jenneti bolsa, hemmejekler şoň daşyna doly diýdi. Jennetiň gapysy açylanak diýdi. Indi muny näme etmeli? Hazreti Adam aleyhisselam barýardy. Ýa Adam! Eý Adam aleyhisselam, sen biziň dädemiz, sen biziň atamyz. Bir haýyş etseň, temenna etseň, jennete girmeli. Adam aleyhisselam şok diýýär, bu meň işim däl. Men şu awwal iýmeli zatdan iýip sizi jennetden çykardym, şoň özi maňa boljak. Men başarjak diýip aýtýar. Ondan geljek Nuh aleyhisselam. Men ne başarjak ki? Gelýärler İbrahim Halyllaň ýanyna. Men ne başarjak ki? Musa aleyhisselamyň ýanyna. İsa aleyhisselamyň ýanyna. Hemmesiniň ýanyna. Amma ahyr İsa aleyhisselam diýe, Keşi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň işi. Şo şony başarar diýdiler diýe. Şu şoň işi diýdiler diýe. Şeýlem hawa, şonda pygamberimiň ýanyna gelýär. Ki ya Resulallah sen bir zat diýseň. Pygamber diýe, ana leha. Ana leha, men şu işiň adamsy. Şondan pygamber aleyhisselam secdeye gitýär. Uzak bir sežde etýär. We şol gün diýýär, Allah Taala meň dilime bir kepler, bir hamdler, bir sitaýyşlar, bir öwgüler saljak, ki şu wagt men şony bilemak diýýär, häzir gün üçin aýdylmadyk. Şeýle bir Allany öwjek. Şonda ahyr ta Allah tebarek we taala tarapyndan elan boljak. Irfa ra'sak ya Muhammedu. Başyňy galdyr. Sel tu'ta. Aýt sen, näme isleýärsiň? Beriljek. Weşfe tuşeffe, kim şefaat etjek bolýarsyň? Aýt sen. Onda Allah Tagaladan tagaza etdi pygamberimiz, Ýa Allah şu jennetiň gapysyny açsyn. Jennetiň gapysyny açmalymy hawa? Şonda açmaly bolanda aňyrdan bir at ulag jennetden geljek diýe. Gelip şuň daşynda gonýar. Oturýar ýaňky heýwan. Uçup gelýär, ganatly. Aňyrda jennetden gelýär daşaryk, gelýär, gonýar, oturýar dört aýagyň üstünde. Pygamber üstüne mindi diýär. Ýaňky janawar göňe galýar. Göňe galan şol ýaňkyň irişmesi bar dandy. Şo durşuna çözülip gitdi diýär. Şuňa alamat üçin bir tutmaly şuny. Ýaňky heýwan başyny eteýä gidip du. Bir gelmeli, şuny çekip alyp gitmeli. Kim çekmeli kamyny? Şol jamatyň içinde kim çagyrsalar gowy? Belal çagyrýarlar. Belal nirde? Belal nirde? Şol älem ynsanyýetiň içinden Belal Habeşi gelip, Pygamber bilen bilelikde jennetiň gapysyna barýar diýýär. Şonda aňyrdan perişde diýýär, Gapyny kakýarlar sen. Tark, tark, tark. Men ente kim sen? Ene Muhammedun. O perişde diýýär, men şundan üçin soradym ýa Resulallah. Men şundan üçin soradym ki maňa aýdylypdy, sen awwal girmeseň başga hiç kim girmeli däl. We awwal-da seň ummatyň girmeli. Şondan Pygamberimiz içerik girýär, başdaky adamlar şonda içerik girip başlaýar. Şonda perişdeler geljek, Ýakuluna selamun aleýkum. Selamun aleýkum. Wal malaikatu yedhuluna aleyhim min kulli bab. Selamun aleýkum, selamun aleýkum. Tamam şol jennete girip gitjekler. Bir topar zaman. Sekiz gapy şygadar adamlar kän diýe, girişler bir-birine degip, bir-birine degip diýe, işigi näde jennetiň gapynyň işikleri 40 ýyllyk ýol etdir pygamberimiz. Sekiz gapy 40 ýyllyk ýol şuňa adam sygman, sygman, sygman şoňa girip gitýär diýe. Perişde öwden çykyp, Selamun aleýkum, selamun aleýkum, tibtum diýip aýtýar diýdi. Dünýede gawy bolduňyz, gawy ýaşadyňyz. Bu taýda gawy bolarsyňyz, gawy ýaşarsyňyz diýip diýýär. Nämeden çürim? Bima sabartum. Sabr etdiňiz. Ertir namaza turjak bolsaň, nefsiňe öňünde uka sabr etmeli. Namähremden gözüňi saklajak bolsaň, nefsiňe öňünde sabr etmeli. Zekat üşrüň berjek bolsaň, nefsiň mukamynda sabr etmeli. Dost-ýardan beýle-şeýle naraty gelende, eger maaf etjek bolsaň, sabr edip, maaf etmeli. Haýsy bir halal logma gazanjak bolsaň, şu zatlara sabr etmeli. Bima sabartum, fe ni'me ukbaddar. Şonda bir hoşluk bilen olara aýdyljaklar diýýär. Şonda jennete girjekler, jaýlaşjaklar adamlar. Hem jennete baranda, ýo, palany de gitdi, bu näme işlep ýapytar? Aw dünýede urşupdyr diýýär hawadan. Biri gitdi, bu näme işlep ýapytar? Ýürekde kine kudurat bar. Bu dünýäniň ýalakda Allah Taala. ýürekdäki kine kudurtlaryň hemmesini aýyrjak. Ve neza'na ma fi sudurihim min gillin. Ýürekde näme kine kudurat hemmesini ve sakahum rabbuhum şaraban tahura. Bir pak künende şarap Arassalaýan şarap berjek Allah Taala ýürekde hiç bir kine kuduret galjakka ihwanen ala sururin mutakabilin dogan bolup hemmejekler şeýle birlikde ýaşajaklar la yesmauna fiha lagwan we la ta'thima illa qilan salaman salama we tahiyyetuhum fiha esselamu aleýkum esselamu aleýkum fakat bir-birini görende şu forum şabaş aýdyp hoşbaş aýdyp gowluk bilen ýaşaýarlar.